Bismillah-Rahman-Rahym. Essalawmaleýkim, eziz watandaşlar! Aýdym-sazyň söýüjileri, aýdym-sazyň muşdaklary! Biz size ýaş zehinli aýdymçymyz, Sumbar estrada toparynyň çeper ýolbaşçysy Eziz Nurtaganowyň ikinji albomyny size hödürleýäs. Aýdymlar siziň göwnüňize ýarar diýip umyt edýäs. Şu alboma sazandarlyk edenler, kompozitor Orazgeldi Baýçyýew hem-de ýaş kompozitorymyz Arzuw Hudaýberdiýew, Klawiş saz gurallarynda Rejep Atadurdyýew, Didar Annageldiýew, gitarada Şadurdy Orazmyradow. Ses ýazga geçiren Ylham Hojaýew bilen Muslim Gulamow. Konserti alyp bardy Türkmenistanyň at gazanan medeniýet işgäri Kadyr Atabaýew. Derdiň ýeňlener aýdym-saz bilen. Ömrüňe ömür goşar şirin ses bilen. Nury halypanyň ýaşlyk döwrüni ýatladyp dur eziz mahmal ses bilen.